Bilyen güzel kız. Bilyen. Öz süýmeýän gyzyň öýlenmekden elbetde jok ekeni. Sen on düýünden söýüňokmy? Söýemek. Onu näme üçin oňa öýlenmäge razylyk berdin? Ejemiň gözünden geçip bilmedim. Sen öýlenmek çolýan gyzyň kim bolmaly? Halkwaçy. Otogot ýapakdaýgy. Sowudy nähili? Owa mektebine oturun. Sen nirän oturdun? Moskvada üniversitede oturdum. Jurnalistik fakültetine. Men sen ýazan oçyrk makalalaryny okap görüpdim. Okap görüpdim diýdiňmi? Hawa. Köp gyzyk okudum. Ýöne maňa yaramady. Onan üçin. Sen dähmede kim maha garýan? Ona hili. Sen dähmet çekýän adamlary iş hurar hükmünde suratlanyrýar. Hawa. Dünýäde iň oňut gözellik, iň oňut adamkärçilik dähmet çekýän adamlarda bolýar. Gözelligiň özünem dähmet adamlary döredýär. Ondan olar gözelligiň gadryny hemmelerden beter bilýärler. A sen ýadan